Beşinci bölük ahundadamızın her kitaptan gowusyny alınıyor, kuduretli zatını goýulýar diýen gepiniň jawabiyasy. Eger tefsirden de fetva bersen, awwal bakmaly senin fiqhine ya ilmi kelamına jurmuş o tefsirin aydany. Bir tefsiri alusini bilahare reddetmeýär. Ahir her kitapda bir ýanglış bar. Şu ýanglışlary biljek bolsaň, senin fiqhine Hanefi fiqha ve senin etiqadyna Maturidi etiqada jur bolmaly. Hul ma safa damakedir. Her kitaptan gowusyny alynýar, bäzi kuduretli ol yaramazladyny da terk edilýär. Hamidan we musalliyan. Hormatly ahundadajan Molla Ahmed ahun Gurban pur tagsirler. Huzma safa da'ma kedere diýilen gepge binaen her kitabyň ýagşysyny almaly, ýamanyny goýmaly diýip aýtýarsyň. Hormatly ahundadajan sen şul gepiňde istiwardyr. Fuqahalaryň teferrudatlary makederedendir. Muttafaqun aleyh racih gowy meseleler huzma safadandyr. Öz aýtýan gepiňe näme üçin özüň amal etmiyorsun? Sen özüň Allama Şami rahimahullah'nyň Imam Azam Ebu Hanife rahimahullah'dan nakl edip tahrir eden ma'kul, racih, gowy petwasyny goýup Allama Şami'niň El-Fevaidul Muhassasa diýen risalasyndaky teferrudat we amal keritine delil tutup petwa berip dursun. Hobul jaýda aýtýarsyň her kitabyň ýagşysyny alynýar, kuduretli zatyn goýulýar diýip. Bayat ahundadajan Molla Ahmed ahun Gurban pur tagsir. Öz aýtýan zatyňa özüň amal et. Ta kelime taquluna ma la tef'alunga mustaq bolmadyň ýani. Allama Şami rahimahullah'nyň sarih petwasyny goýup teferrudatyna gitme. Huzma safa da'ma kedere ve amul bol. Hazrat Allama Şami rahimahullah'nyň sarih petvasy mana şuldur. Men şol sawtymda hem şunu okyp we terjimelap aýdantym. An Ebu Yusuf an Ebi Hanifata la yenbaghi li ahadin an yad'u Allaha illa bihi wad-du'a'ul ma'zunu fihi al-ma'muru bihi ma ustufida min qawlihi ta'ala walillahil asma'ul husna fad'uhu biha fetawai Şami 5-nji jild 280 we 281-nji sapqa. Hazrat İmam Ebu Yusuf rahimahullah Hazrat İmam Azam Ebi Hanife rahimahullah'dan rivayet etdiyor ki munasip bolmayan hiç bir kişiye dua etmek Allah Taala'dan meger şu Allah Taala'nın zat ve sıfat ve atlarının tupaylından ve icaza verilen dualardan ki istifade edilen Allah Taala'nın kavlundan ki bes Allah Taala üçün ýagşy atlar badır. Bes çağırın şu Allah Taala'ny şol ýagşy atlar bilen. Bul fetwada Allama Şami rahimahullah aýdypdyr Allah Taala'nın zat we sıfat we atlarynyň tufaylyndan Allah Taala'dan dua dilemek munasipdir diýip we ijaza berilen dualar bilen dua dilemek munasipdir diýip. Hormatly ahundadajan Molla Ahmed ahun Gurban pur tagsirler. Sen bolsa Allama Şami'niň ýagşy, safa we pak petwasyny goýup kuduretli petwasyny alyp dursun. Ve halanky özüň aýtýarsyň ýagşysyny almaly, ýamanyny goýmaly diýip. Hormatly ahundadajan Molla Ahmed ahun Gurban pur tagsirler. Men sawtymda Petawai Tatarhaniýadan şol Allama Şami'niň sarih petwasyny hem aýdantym. Petawai Tatarhaniýany ýazan adam hem Allama Alusi ýa-da Şafi'il mezhep selefil aqida adamdyr diýip pikir etýärsiňizmi? Bul barada hiç bir suhan aýtmapsyňyz. Ýa-ha Petawai Tatarhaniýanyň Hanafi mezhebiň petwalarynyň içinde bir umda we mahkem petwadyr diýip eşitmediňizmi? Petawai Tatarhaniýanyň barasyndan hiç bir zat diýip aýtman ekeniň. Wa halanky özüň ketde gep bilen aýdypsyň şol sowtyňda. Mufti Nazirlanyň jawabiyes diýen sowtyňda aýtýarsyň. Muftijanyň öz kitabyndan özüne biz delil getirýäs diýip. Petawai Tatarhaniýany tabahalya görmediňmi? Uyene hem ahundadymyz eger Petawai Tatarhaniýada mana bir mesele bar. Bul meselany eger eşdasa bihat gahar gelip şayet pişarlary çogsa
وقال ويكره أيضا أن يقول الرجل في دعائه اللهم إني أسألك بحق أنبيائك ورسلك لأنه لا حق للمخلوقين على الله. Fetavai Tatarkhaniye 18-nji jildi 52-nji safha. Tercümesi mekruh bolýar bir adamyň dua etmekligi. Ey Allah, bişek men dilýän senden, senin peýgamberleriň haky bilen diýip. Näme-çinki ýokdur hak mahluklar üçin Allah Taalanyň üstünde. Binaen fuqahalar şöyle dualary mekruh karar beripdir. Soňra kabırda yatan mürdelerden dua dilemek we hajat dilemek nädip jaiz bolar. Yine hem Molla Ali Qari rahimahullah, İmam Azam Ebu Hanife rahimahullah'ın kitabının şerhindeki Şerh-i Molla Ali Qari alel Fiqh Ekber, şonda Şerh-i Molla Ali Qari alel Fiqh Ekber'in öde bir cilt kitap 132-nji safhasında şul meseleni tehrir etýär. Qala Ebu Hanife rahimahullahu ve sahibahu yekrahu en yaqula rejulu es'aluka bihaqqi fulanin aw bihaqqi enbiyaika ve rusulika ve bihaqqil beytil harami vel meş'aril harami ve nahvu zalika ey leysa li ahadin alallahi haqqun. İmam-ı Azam Ebu Hanife rahimahullah onun sahipleri aytıyor. Mekruh bolýar bir adamyň aýtmaklygy, dua etmekligi, dilýän senden palanynyň haqqy bilen, ya peýgamberleriň haqqy bilen, senin resullaryň haqqy bilen, Beytul Haramyň haqqy bilen, Meş'ar Haramyň haqqy bilen, ya ondan başga zatlar diýip dua etmek mekruh bolýar. Yani ýokdur hiç bir adam üçin Allah Taalanyň üstünde hak. Hormatly ahunda Dejan Molla Ahmed ahun Gurbanpur taksirler. Ya sen şöyle sarih ve sapa pak bila gubar meselelere hem kuduretli diýip goýmaly diýorsuňmy? Awwal baştan hormatly ahunda Dejan mesaillerin sapa ve kuduretini imtiyaz berip soňra petwa ber. Taki sapa we pak meseleni kuduretli ve kuduretli meseleni sapa düşünmezin ýanap.